Lewapda owa hojuluk tehnikalaryna ýanygyç we ätiýaş şaýlary ýetmezçilik edýär. Mineral dökümleri gymmatlaýar. Şu günler Türkmenistanyň nowatdaky owa hojuluk mewsimi dowam edýär. Gowaçy ekişi bilen bir hatarda güýzlük buğdaýy ýydyk etmek hemde gök bakça ekinlerini ekmek işleri alınıp barlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatyna owa hojuluk tehnikalaryna, traktorlara, ýanygyç we motor ýağlarynyň hemde ätiýaşlyk şaýlarynyň ýetmezçilik edýändigini, şeýle-de ekrançylyk üçin derur bolan mineral dökümleriň bahasynyň gymmatlandygyny habar berýär. Lewapda owa hojuluk mewsüminde traktorlara dizel ýanygyjynyň, motor ýağlarynyň we ätiýaş şaýlarynyň ýetmezçiligi problem ödörýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli mehanizatorlaryň ençemesine salgylanyp 21-nji aprelde habar berdi. Galy berse-de onuň sözlerine görä häkimetler hususy eýeçilikdäki traktor eýelerini gorkuzyp olaryň tehnikalarynyň tölegsiz peýdalanýarlar. Adamlaryň hususy tehnikalaryny ellerinden almak haýwaty bilen olar muty işledilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä Lewaply kärenetçiler döwlet tarapyndan ozal ýeňillikli üpjün edilýän mineral dökümleriň bahasynyň ýokarlanmagyndan şikaýet edýärler. Döwlet tarapyndan paýta we buğday üçin berilýän mineral dökümleriň bahasy tas 4 esse gymmatlady diýip habarçymyz aýtdy. Ençeme kärenetçiniň habarçymyzy tasdiklamagyna görä geçen ýyllarda paýtaçy kärenetçilere 1 tonnasy 400 manatdan satylýan mineral dökümleriň tonnasy şu ýyl 1800-2000 manatdan paýtaçylara beriler. Habarçymyz mineral dökümleri bilen bir hatarda beýleki çykdyjylaryň hem şu ýyl ýokarlandyrylýanyny habar berýär. Diňe bir himiki dökümleri däl hem tekniki hyzmat edişe we suw üpjünçiligine değişli bahalaryň hem şu ýyl 40% gymmatlaýanyny aýdylýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme owa hojuluk işgäriniň sözlerine salgylanyp habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şu günler Lewap welaýatynyň Halas, Kerki we Amy derýa etraplaryna gowaçy ekmek işleri dowam edýär. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 20-nji aprelde welaýat häkimleri bilen video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny häzirki wagtda alınıp barylýan owa hojuluk işlerini maslahat etdi. Olary ag ekinlere gowy ýydyk edip bol hasyl almagy tapşyrdy.